Awwal başdan Lugman aleyhisselam näme diýýär ogluna? Sen niýe etigadyň dogrula diýýär. Näme diýýär? Ve iz kâle Lugmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya bunayya la tüşrik billah. Allaha şirk getirme. Biziň ýaramyzda, biziň ýanymyzda Allaha şirk näme bolar? Hiç Hudaýdan gaýryn çagyrsaň fakat biz şomka diýýär-de. Serfen o däl. Ne o däl? Şif tefsiri Kabuliş. Jildi dowam 248-nji sefesinde şeý diýýär wede, Şirk tenha perestişi masewalla nist. Şirk diýenler fakat Allahdan ibadet etmek däl diýýär. Belki der hukmni şirk mişebet. Sen Allah'ın hukmunu halkdan çürim, ilden çürim, ondan çürim, mundan çürim koysan şuna şirke boku da sen Allah'ın hukmunu kabul etmem, mahlukun hukmunu kabul etti ondan. Şirk tenha perestişi masewalla nist. Belki der hukmni şirk mişebet ki insan der tahlil ve tahrim, halal haramda istinad-ı şer'ine buguzaret, şeriata görä bolmadan el çeksin ve has peýrewi ara we ahba gerdet. Ha, haheşatlaryna görä el çeksen aý, ganymat bolsa bolar. Beter gat tutup bermeli nädir? Şu şirki bu hudaş. O zaman şu taýdan marahim, biz eger şu etigatda bolsak ki, sen towhid towhid diýen sen towhid ne anas ki ora yegan, towhid anas ki ora yegane dani. Allah'ın şu zatı mukaddesi, şony zatyny sypatyny bir bilmek. Emma towhid hakyky anas ki ora yegane başy. Sen şu kullu wujudyň Hudaýa görä bolmaly. Ähli towhid aýat okaýar. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah men ýakyn diýipdir diýip. Ujibu da'watad da'i iza da'ani. Allah diýip men sen çagyrsam men kabul etýän diýipdir. Sen Hudaýdan gaýry çagyrmaň näme diýip. Ştada goýýarlar şuň şuň yzyny oky. Allah meni ujibu da'watad da' doga edeňde men ujibu jogap berýän, seň işiňi ugruna düşýän, seň işiňi dogrulayýan, seň muşkulatyňy hal etýän. Allah Taala näme diýýär? Felyestecibu li. Maňa jogap beriň-de siz-de diýýär. Ýöne Hudaý biziň Rabbymyz diýip, ýa han sen Rab tutdugyň? Ýöne men towhidim, han sen towhidiň? Ondan şu taýdan hakyky towhid eger biziň wujudymyza girse bara, sen hesap et, nagada biz dine paýbent bolarys. Hä, şirk diýerler, onda Hudaý Taaladan gaýry taby bolmaklyk goý. Fakat serfen ýöne aman bir Hudaýa sygynmaly. Sen bir Hudaýa sygynşyň ýaly bir Hudaý barda bolmaly zaten.